mehribanylar. Bugün meze tamada Amali şeylede söhbet akbariyat. bu yılki bölümümüzde elbette sizi yetip gelen täze bayramı bilen tüy süremizi kutlayar. Koy gelecek yer siz için, aklimiz için asgarlı bereketli yılların biri olsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Onda näme? Ähli sünnet eşgärleriň gutlaularyny size ýetirýäs. Başkasına. Salam mehriban dostlar hem dinleyicilerimiz. Men öz adımdan hem de Medya Tema kanalının adından yetip gelen täze bayramı kutlayan. Kutlamak bilen bir can sağlyk bolup ömür arzu edýän her bir maşgalada, ojotda agzybirlik bolsun, arsgal bolsun. Yetip gelen täze bayramı bilen kutlu bolsun, mübarek bolsun. Mehribanlar, täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Hemmeňize can saglyk arzu edýän. Assalamu alaikum mehriban adamlar, mehriban dinleyicilerim. Sizin hemmeňizi yetip gelen täze bayramçylygy bilen çyn ýüregimden, öz adymdan hem de Medya Tema kanalynyň adından gutlaýar. Täze ýylda size täze sülüklerin ýaran bolmagyny arzu edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hemmelere salam. Mehriban dinleyiciler, mehriban müştaplar. Yine de ähli yer ýüzüniň garaşýan ullukan bir ajaýyp bayramçylyklarynyň biri täze bayramçylygyndan ýetip gelýär. Şu pursatdan peýdalan ähli türkmen halkymyzy, ähli dinleyicilerimizi, müştaplarymyzy, gahryman mehriban arkadaşlarymyzy, hormatly prezidentimizi şu ýetip gelen täze ýyldan tüý sürümden gutlaýan hem de täze ýylla Medya Tema kanalynyň öwrüne we maksatlaryna ýetmeňizi tüý sürümden arzu edýän. Men YouTube kanalyma da agda bolum, hem de täzetlere garaşyň, hawasy ýalma. Mehriban dinleyiciler, yetip gelen täze bayramı tüý sürümden gutlaýan, gutlamak bilen her birine can saglyk, rızkyk, döwlet, bereket arzu edýär. Hem de şol saglyk Medya Tema kanalynyň tüý sürümden gutlaýan. Täzeňiz gutly bolsun. Benim özgürlüğümde akli halkımızı, kahraman arkadanımızı yetip gelen täze 2020-nji ýyl bilen tüý sürümden gutlaýan. Koy yurdumyz barakat, asmanymyz asuda, täze ýyl barçaly bereketli ýyl bolsun. Öýüňizde çağaşyklar sesi ýanmasyn. Gutly bolsun. Menim özgürlüğümde mehriban halkymyzy, hormatly prezidentimizi täze ýetip gelen 2020-nji ýyl bilen tüý sürümden gutlaýan. Goý bu ýyl hemmämde şatlykly, rızgaly, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda hemmämiziň täze ýyla bolan umytlarymyz bar. Nisip bolsa şo umytlara ýeteli. Täze ýylymyz aňsaçyk bir ýyl bolsun, täze ýylda hemmämiz üçin düşümli ýyl bolsun. Hemmämiz täze ýylyny gutly bolsun. Bu yıl 2020 benim için kän gowy ýyl bolmady. Sizin için hem şeýledir. Umyt edýän 2021-nji ýyl hemmämiz için gowy ýyl bolar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Oğlanlar, gaýyrlar, eneler, mamalar, daýylar, daýdalar, babalar, mamalar. Hemmäňize 2020-nji ýyl täze ýyl bayramyňyzy tüý sürümden gutlaýan Allahdan täze ýyllar agzybirlik, can saglyk, saglyk tutuş dünýä, saglyk we bagyt dileýän hemmäňiz özüňize gowja teredim.